Salam. Sizin Akballar adlı sahipaňyda men erkek adamym bolsam, içimde gözüm geldi. Hemde sizin maslahatyma da mätäç. Men bir maşgalanyň körpü ogly. Hemde men bagtly maşgalam bardy. Durmuşum, gelinim gaty gowdy. Bagtly ýaşaýadyk. Bir gün men oglum boldy. Şeýle bir begenni men kaka boldum diýip. Ýöne özümden uly agamyň çagaty bolsa da durmaýady, aýrylýady. Oňa da gaty gynanýadym. Şol begenen günümde agama "Seňem ogluň bolar. Men çagam, sen çagaňdyr" diýdim. Agam şeýle bir begenipdi. Men bagyryna basyp "Sag bol inim" diýip şeýle bir begenni. Wagt geçdi. Men gelinim ýene gowral boldy. Men gelinim bilen maslahatlaşyp "Bir çagamyzy eger oglum bolaýsa agama bereletdik." Gelinim razy boldy. Men oňa şeýle bir begendim. Biziň maşgalamyda düşünýänlik üçin, agama gelinejeme düşünýänlik üçin, meni gollaýanlyk üçin men oňa şeýle bir minnetdardym. Onu näde aýtjagymy bilemok. Şeýdip agamyň garaşan ogly dünýä indi. Hasy gelinejem bilen agam ogly garaşýardylar. Men gelinim ogly oldy. Garaz biz onu agamlara berdik. Ul agamyň hinidem öz çagaty bolmaýady. Garaz men gelinim ýene gowraly boldy. Biziň 3-nji oglumyz boldy. Hasy agama berenimizden soň men özüm 2-nji oglum. Şeýdip biz bagtly ýaşap başladyk. Çagalam esegoýa galdy. Ejem, kakam, gelinim şeýle bir gowy maşgaladyk. Günlerde bir gün gelinim aýtdy, "Menem öýde boş oturmaýyn. Kijijegem bolsa sewda edeýin. Saňa kömegim deger" diýip aýtdy. Bu aýtmanlaryň men firmalaryň birinde işleýän. Garaz ejem janym hassa bolan soň derman kömegi bolsa da biraz sewda edeýin menem diýdi. Menem gelinimi sewda urukdurdum. Şeýdip gelinim sewda başlady. Menem işläp ýörün. Öýe gelýän, gidýän. Günlerde bir gün gelinim maňa şu öýden kwartira çykarlydy. Menem bolmada biz körpü, senem körpü gelinsiň. Biz öýümüzi taşlap näme üçin çykarlydym. Şeýdip gelinim bilen biraz aramyza sowukluk aralaşyp başlady. Soňra waka gelinimiň edýän hereketleri gaty üýtgäp başlady. Men gelsem kän gürleşmeýärdi. Çagajyklamam kaka sen göresimiz gelýär diýişip boýnundan düşen okdular. Gelinim bolsa menen gitdigi sowaşýardy. Bir gün yaramayan ejemjan aradan çykdy. Ejemin 40'a geçip geçmeýän gelinim çagalym alyp öýden çykyp gitdi. Men hem işledim. Maňa habar geldi. Men gaty geň gördüm, näme etjegimi bilmedim. Ejemin ölümi bir ýandan, çagalymyň ýoklugy bir ýandan meni ortadan atyp gözümde. Gelinime ýalbardym, öýe giderlidim. Çagalar köseme näme boldy? Gider ýaly, saňa näme bolýar diýdim. O bolsa hiç zat bolanok, seni inni sulhum alanok diýdi. Sen bilen ýaşatym gelenok diýdi. Bolmasa ol men bilen söýüp maňa gaçyp gelip durmuş gurtdyk. Men bolsa geçen günlemi ýatlatdym. Begenen berek-berege dayanan ananan günlemi ýatlatdym. Emma ol hiç bir zat diňläsi gelmeýärdi. Görüp otursam oň durmuşynda başga bir peýda bolupdyr. Şol sewda edip başlan wagtlaryna başga birine duşanlygyny bilip galdym. Eň agyr ýeri inni çagalymly kanja meni çagalymdan aýyrdy. Özüm gaty köp ýerde ýalňyşdy, allandy. Ýöne bollu çagalymy boldy. Näme bolsa da
Men haçanna çağalama ýakynlaşsam, şonça ol daşlaşdyrdy. Sizi qaqaňyz halanyp, qaqaňyz sizi göresi gelenok diýip, olaň aňyny zäherledi. Menini oňlen ýaşamajakdygymy bilýän. Oňlen ýaşamakdan gaty giç. Ýöne çağalama gaterbet küýseýän. Ağama beren oğluma seredip, şeýle bir ağlayan. Olam meni görse haddäde diýip ýör. Dogrymy aýtsam, haçan gelseler çağalam üçin gapym açyk. Allah janyň çağalamyň men ýanyma dolanyp gelmegini dileýän. Ağama beren oğlum görsem çağalamy küýseýän. Ol maňa çağalamy ýatlaja. Men içime kim aýtjagymy bilmän ýördüm. Bir günem sizin ykballar atly sahypaňyz gabat geldi. Adamlaryň öz işlerini dökýändigini gördüm. Berek berege maslahat berilýändigini gördüm. Elbetde bu ýagdaýa kimiň näme diýeceğini bilemok. Ýöne arada gelinimden habar geldi. Eýdine geljek diýip aýdypdyr. Meni alsa diýipdir. Çağalam üçin men näme etjegimi bilemok. Dogrusyny aýtsam, men oğlumly kanja. Biri 7-nji synpda, biri 8-nji synpda goýa. Atlary Haçkem Şahtlyk. Atlaryna magdap geçäň. Goý olar, men olar juda göresiň gelýänini bilsinler. Hemem menne hiç kili günahım ýoklugyny bilsinler. Garaz ýagdaýlar şeýle. Beýlede ykbal bolýan ekeni. Bir näçe ýyl mundan ogul şeýle ýagdaý sende bolar diýseler, men hiç ynanmazym. Indi bilen nädip ýaşamaly, näme etmeli? Men kelebiň ucun ýitiren adam. Bağışla.